başladık. Salam hormatly adamlar. Gowum ýaşy medeniýetiň janyny sagmy. Häzir çyston aýdaýyn awgust aýynyň 20-si bugün. Bugün aýtjakadym möhümrek bolupdy, möhümregem dädi. Möhüm de şuda aýdalyň şuwat aýynyň awgustyň 20-si diýilýär. Çenläp alyp bilýäňiz şuwatky ýoluň kynçylygy, maşyn tapma kynçylygy, bäri Türkmenistan gaýda maşyn tapma kynçylygy hemmämizde bar, hemme kargoçularda bar. O ýöne onu da biz şulardan bir gaman iýip öňräňden hereket etdik. Ünsürem bolsaňyz bizim bahalarymyz kän tapawutdy. Şoň esasynda da köp klientler birden bir üýşünli geldiler. Dajandy ol abis klientler bada gurrun däl berdi. Ýani başga kargoçular bar. Olar müklerini getirdi. Oňa da hiç kile men adam faýdam ok. Allah şükür Allah uradiýa bir kabul edýär meni. Ağzına gelen asky fıtratına gelen ok. Ýöne ol öz isini bizim üstümüze atsa bolan ok adamlar. Nähilek üçüncü tarapyny söylen uradiýaňyz bar bolýar bir sandyk çyraly. Şo bir adamyň ýükümeşin diýerler. Otay görülüp durar o markadan ola erkile adam markasy bar. Bir maşyn ýükü basýan adamyň ýüküne şonu ýala bolupdy. Inni men öz klientlerim bar. Jaňyna sapşeňelerine isatlaryna ýetişende ony şu adam estip dursun, jaňlar sapşeňeler gelip dur. Ilkile ýagdaý bolup men öz klientlerime ýüzlenjek adama şu SMS bir açyp oklaýyn, jaň etjek bar, şo jaň edýän adam bilen kän wagtymy gidermeli bolýan. Biz dogry Türkmenistanda size golay bolmak üçin Türkmenistan açdyk ofisimiz. Bizden beýlek türkmen olarak ýa-da Hytaýa gidip oturup bilýär, ýöne has ýüregiňiz suw çerýäli hem ýanraňyz bolar ýa-da diýip Türkmenistany açdyk. Şo avtomobili otyr. Häzirem şo taýda oturýarmyz, nemeler kontrol edýär. Ýöne aýtjak bolýan adam. Öz klientlerim, kargoçular siz aýtjak. Ýüküňizi berdiňiz. Neme däl agam? Kimde ýeňillik bar bolsa, öňür gowy adam aýdýar. Nide hawa aratsa bolsa şo taýdan demalliýär. Dogry bize getirdiňiz, bizde ýeňil baha gowuş bar. Maşyn tapdyryp dur bizde. Ýöne özüňiz 5 karop, 3 karop goly klientlaryňyz men beýdiýsem o adam taýladygym däl ýöne gözüňize getiriň. Bir maşyna 100 adamyň ýükü bar bolsa, şonuň bolmany on jaňa dursa haýdy da men ýetişeň. Siz öz klientlaryň gönlünde men ösüme urady. Aýdaly ýok sizde de bolmaýan bize uğratdyňlar şu maşyny bolmaýan bize uğratdyňlar. Oňa düşünýär. Ýöne öňkälap 25-30 gün diýär, bollugyny getirýär. Hatem meter kargoçlar bilýäňi-de şulardan hemmesini öňüne pul berilýär. Şo ýüküň hemmesi meter maňa gelen gylyk kılşar. Ýa men ota pul ýatyrdym. Men pulumy alyp ikinji kurga goýarjak. Ýöne o men bari işimi jaňlara jogap berip oturmaga däýäňi-de men jaň edýär men plan marka, men onu tanayan çamyarymyň öýre. Ana men mara wagtym bolsa ona jogap bermän. Hiç kiçilik göremem ýöne. Beýt bäriňde öz etinizi özüňiz iň diýmeli bolýar. Men düşünüp bilsem, öz klientiniňiz özüňiz çekin, o beýli meňusmy oklap goýbermän. Düşünýän kyndyr jaňlygyny durmak. Ýöne meňim ödedim, özüme ýetik. Gaýrat ediň, beýtmäliň. Janyňyz sag bolsun, saglyk dogry.